Salam aleyküm ence. Aleyküm. Salam eli. Goňşy, gurgunçylykmy? Gowum ýagdaýlaryň. Salam. Tugöleme, näme bir ýerik ugradyňyzmy? Owa var ýa. Atamlara var ya. Şeýlemi ataňlara barýaňyzmy? Tugöleme. Eneňe de ataňa da salam aýt bolýarmy? Saga mança baryn. Ýoluňyzam ak bolsun. Ene, gyzgynçyk çörek. Alyň, ýoluňyzy ýoldaş bolsun. Alyň. Sağ bolun Nawat ýeňe. Owa daglara da salamyňyzy ökman ýetirer. Bolýa, sag bolun. Saga manmaryň. Ýoluňyz ak bolsun. Sağ olun. Taňry alkasyn ence. Taňry alkasyn. Sağ olun. Sağ olun. Siz Owad aýdymlar radioýarynyň dinleýäňiz. Bedelki ataňlar bar ala oğlum. Soňam görüberer. Bamy? Yol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiň rahatlygy. Hormatly sürücüler. Akıllı jotasan, derrew barar sağlam. Hormatly prezidentimizin Bolýarmy? elan edilen yol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiň rahatlygy atly asylly ýörelgi häzirki döwürde ähmiýetini hasy artdyrýar. Şu aýdyň wezipeden ugralyp Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Owada arslan qakamynara bararsmy? Ha oğlum, hepman barar. Wi, min taýysyň köýneklik matasyny undaýdyr. Ay doğru. Gedelençe çıkan raýatlanmadyň diýenjäşi netijeli we ýokary derejede geçmek üçin sürücülerin ulaglarynyň tehnik taýdan guratlygyna göz ýetirip, waşetlerine görä bellerlen tizlik kadalaryny berjä edip, Çörek mukaddesdir. Uzak ýola çykylany hemişe çörek. Tamdır şöyle süýsen. Ha oğlum. Çöregim bitin, başım bitin. Ece qaqama ak dondurma alıp bereyim. Alar oğlum. Var oğlum, alar. Vay Ahmet, haberdar bolýarmy seren? Cıcan. Merkez 390 merkez. Aşgabat Mara avtomobil ýolunyň 26-njy kilometrinde ýoldan çykan ulagwa tiz lukmançylyk gullugyna habar berin. Merkez düşünni. Tamam merkez salam. 330 yer düşünni. Ahmet. Dogon gowum ýagdaýlaryňa. Çagan köşeşdiriň. Rahatlanyň. Häzir. Seri sap bolun. Ýugaşlyk bilen. Durly howply hadisalarda adamlara dogry beren ilkinji kömek betwaçylygyň oňalmaň iň howpsuz ýoldur. Eliň aýagyny duýýanmy? Gymylama rahat otur. Sen oňmy? Gowy. Gymylama. Bärik serediň.
Size zat olmadı değil mi? Emme zat gowy çöreğimiz bitin eken. Çöregim bitin, başım bitin. Awtologymyzda ilkinji kömek üçin lukmançylyk derman gutusynyň bolmagyny üçüncü nedeni. Her bir raýatyň ilkinji lukmançylyk kömegini bilmegi adamyň alan tenşiketinden tiýid we wagtyny sagalmagyna öz oňyn täsirini ýetirir. Oýlan, tiýizligiň bellenilen kadadan arttyrylmagy sizi barjak ýeriňe ýetirmän hem biler. Ulug hereketde wagtyna ýolagçylaryň sürüjüýüniň ünüsini onu dolandyrmakdan sowmagy kadagandyr.